Täze ýyl maşgala bayramçylygy. Ol güne her kim sabırsızlyk bilen garaşýar. Bizem anha öz maşgalamyz bilen öýümizde täze ýyl arşatyny beredik. Onuň jäjekleri in öýümizde hafal öwüşün çaýa, gözüňi gamaşdyrýar. Täze ýyl arşasy, aýyz wawa, sowgatlar, bu bayramçylyk diňe bir çağalaryň däl, hatda dünýä ýüzünde uly ýaşladyňlaryň höwes bildirýän bayramçylygy. Täze ýyly her kim öz öýüne saçaklaryny nazmatlardan wedäp belleýärler, arzuwlar aýdýarlar. Birek-bireginden sowgata garaşýarlar. Ýöne täze ýylla has garaşylýan özüni ýerdeke. Ine de ol, aýyz wawa. Aýyz wawa da her ýyl gapyma gapy aýlanyp sowgat paýlamakdan ýagdany. Sebäbi ol ýylla ýekije gedek gelýär. Çağalaryň goşgudur aýdymlaryny dinläp, sowgatyny gowşup gidýär. Täze ýyl. Görsen näil üýtgüç bayramçylyk. Sedem şeýdip agdyr maşgala bolup täze ýyly şadlykly, şowkly garşylar. Oy, geljek ýyl sede bagyp getirsen. Täze ýylyňyz gutly bolsun mehribanlar.